Türkmenistan'ın Dokuma Senaty Ministrliginiň Daşowuz şäherindäki Çepertkin kärhanasyny işleriň gowunajagy şunyň talabyna laýyk alanyp barylmagy üçin ähli mümkinçilikler döredilen. Kärhanada tikin önümniň durly görnüşlerini taýýarlamaklyga niýetlenen kämil enjamlar hunermenler tarapyndan dolu güýjüne işledilýär. Kärhanaň önümleri Türkmenistanyň Dokuma Senaty Ministrligine degişli bolan welaýatdaky dukanlarda ilata ýetirilýär. Dokma toplumlar tarapyndan öňürilýän matalar özleriniň ýokary hillegi bilen tapawutlanýar. Olar ýurdumyzda ýetişdirilen paýta hasylynyň önümi bolup, hil taýdan ähli talaplara jogap berýär. Kärhanada öňürilýän önümleň arasynda uly ýaşlylar we çagylar üçin durly görnüşdäki libaslaryň, maşgalalarda ýokary isse bilen ulanylýan ýorgan düşekleriň, durly görnüşli haritlaryň, ýöreteleşdirilen egin iş bilen bolmagy gowandyrjy ýagdaýdyr. Tikin kärhanasyna häzirki zaman ölüňlerine dolu laýyk gelýän, ýöreteleşdirilen enjamlar hereket edýär. Köp görnüşli önümleri öňürmekde bu ýerde zähmet çekýän ele çeper tikinçileň ahlasy zähmetler ýerine düşýär. Bu bolsa arkadaly gahryman serdarymyzyň öňde goýan wezipeleriniň üstünlikli berjä ediljekdigini, ýylyň ýokary netijelere beslenjekdigini hemde täzir bayramyna münasip zähmet sowgatlarynyň taýýarlanjakdygyna şaýatlyk edýär. Çeper tikin kärhanasynyň işgärleri Dokma podogyna berýän ýadosyz ünsü we gollagy üçin Türkmen halkynyň milli lider gahryman arkadamyza we hormatly prezidentimiz arkadaly gahryman serdarymyza özleriniň alkışlaryny aýdýarlar.